Garaşsız watanymyzyň üstünliklerini hemde Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyn 30 ýyllygy we 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýilip eglan edilmegi münasibetli Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasynyň ilçihanasynyň we türki medeniýetiniň halkara guramasy Türksoy bilen bilelikde gurnamagyna şu ýylyň 3-7 noýabr aralygynda Türkiýanyň Ankara we Istanbul şäherlerine türkmen edebiýatynyň we dörejliginiň hepdeligi geçirildi. 3 noýabrda Istanbul şäherine yerleşýän Türkiýanyň Ýazyjylar Birleşmesiniň binasynda türkmen edebiýatynyň we dörejliginiň hepdeliginiň açylyş dawarasy boldy. Açylyş dawarasyna awraýly halkara guramalaryň ýolbaşçylary, Türkiýanyň döwlet we jemgyýetçilik edaralarynyň wekilleri, alimler we ýazyjylar, medeniýet işgärleri, şeýle hem köpçüliklerin habar beriş derişleriniň wekilleri gatnaşdylar. Hepdeligiň açylyş dawarasyna Türkmenistanyň gahrymany, Türkmenistanyň halk ýazyjysy we Matmulat Nahy halkara bayranyň eýesi Amanweler Şagulyewanyň 85 ýaşynyň dolmagy münasibetli neşir edilen Türki dünýäde Zenan we Söz adly goşgular ýygnasynyň tanışdyryşy boldy. Dawarada Türki medeniýetiniň halkara guramasynyň baş sekretary Sultan Raýew we Türkmenistanyň gahrymany, Türkmenistanyň halk suratkeşi Saragyt Babaýew çykyş etdiler. Çykyşlarda Türkiýede türkmen edebiýatynyň we dörejliginiň hepdeliginiň geçirmeginiň doganlyk ýurtlarymyň arasynda insanperwer gatnaşyklaryň putolanyrlýanynyň aýdyn suwutnamasydygyny we munyň türki dünýäsiniň çäklerindäki medeni dialogyň hasy ösürmegine goşunt goşýanlygyny nykdaldy. Çäre netijeli we dostlukly ýagdaýda geçdi. Hemde Türkmenistanyň we Türkiýe Respublikasynyň doganlyk halklarynyň arasyndaky özara düşünşmegi we medeni hyzmatdaşlygy berkitmekde nowatdaky möhüm ädim boldy. Şol gün Istanbul şäherindäki Türkmenistanyň baş konsullugynyň binasynda ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplygynyň 30 ýyllygyna we 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýilip eglan edilmegine bagyşlanan foto suratlaryň sergisi açyldy. Sergiň açylyş dawarasyna türki medeniýetiniň halkara guramasynyň baş sekretary Sultan Raýew, Türkiýanyň medeniýet işgärleri, jemgyýetçilik syýasy guramalarynyň köpçüliklerin habar beriş derişleriniň wekilleri we talip ýaşlar gatnaşdylar. 5 noýabrda Ankara şäherine Türkmenistanyň prezidentiniň we türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygynyň kitaplarynyň Türkiýe Respublikasynyň prezidentiniň köşkler toplumyndaky prezident milli kitapxanasynyň gaznasyna sowgat berilmegine bagyşlanan dawaraly çäre geçirildi. Dawara Türkiýanyň döwlet we jemgyýetçilik edaralarynyň ýolbaşçylary, alimler we edebiýatçylar, medeniýet we sungat işgärleri, şeýle hem köpçüliklerin habar beriş derişleriniň wekilleri gatnaşdylar. Sowgat berilen Türkmenistanyň prezidentiniň hemde türkmen halkynyň milli lideriniň ilmi işlerine ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň, Türkmenistanyň medeni mirasynyň esasyny düzýän çoňur felsefe we insanperwerlik pikirler beýan edilýär. Bu kitaplar Türkmenistanyň we Türkiýanyň halklarynyň arasyndaky medeni gatnaşyklary ösürmäge we hyzmatdaşlygy berkitmäge möhüm goşunt bolup hyzmat edýär. Dawarada çykyş edenler bu çäreň iki ýurdun we doganlyk halklaryň arasyndaky gatnaşyklarynyň ýokary derejesini alamatlandyrýanlygyny hemde halklaryň umumy taryhy we medeni köklerini birleşdirýänligini aýratyn nykdadylar. Munun aşgada prezident milli kitapxanasyna türkmen halkynyň baý ruhy mirasynyň, taryhynyň, edebiýatynyň, sungatynyň, däpleriniň hemde häzirki döwürde galanan üstünlikleriniň giňden şöhretlendirilýän dürli kitaplar we ilmi neşirleri sowgat berildi. Bu çäre milli gymmatlyklaryň dowamlylygy hemde Türkmenistanyň dünýä medeniýetiniň ösüşine goşýan goşandyny görkezýär. 6 noýabrda Ankara şäherindäki türki medeniýetiň halkara guramasynyň Türksoy baş sekretarynyň binasynda beýik türkmen akyllary we şahyry Döwlet Mehmet Azadynyň 330 ýyllygy münasibetli onuň Wagzy Azad adly kitabynyň türki dilindäki nusgasynyň tanışdyryş dawarasy geçirildi. Dawara türkmen edebiýaty we dörejlik hepdeliginiň çäklerinde Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasynyň ilçihanasynyň we türki medeniýetiniň halkara guramasy bilen bilelikde guruldy. Tanışdyrlyş dawarasyna daşary ýurtlaryň ilçileri, Türkiýanyň dürli ministrlikläriniň we döwlet edaralarynyň ýolbaşçylary, tanymal ýazyjy şahyrlar we jemgyýetçilik işgärleri, talip ýaşlar hemde köpçüliklerin habar beriş derişleriniň wekilleri gatnaşdylar.
Çärede çykyş edenler Döwlet Mehmet Azadiň dörejliginiň umumy türki ruhy medeniýetiniň aýrylmaz bölegi hemde taryhy we medeni kökleri umumy bolan halklar arasynda dost soňunlyk köprüsi bolup hyzmat edýänligini aýratyn nyltadylar. 7 noyabrda Ankara şäherine beýik türkmen şahyry we akyllary Magtymly Pıragyň dörejligini öwrenmek boýunça Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasyndaky elçihanasynyň ýanyna hereket edýän Ilmy Barlyk merkezine maslahat geçirildi. Maslahatyň dowamynda merkeziň 2024-2025 ýyllarda amala aşyran ilmi barlyk işleriniň netijelerini garaldy. Şeýle hem gelejekki işleň uğurlary, şol sany bilelikdäki ilmi barlyklaryň geçirilmegi, täze ilmi işleri neşir etmek hemde Magtymly Pıragyň mirasyna bagyşlanan halkara maslahatlarynyň gurulmagy baradaky meseleler ara alınıp maslahatlaşyldy. Çären çäklerinde Türkiýede neşir edilen we Magtymly Pıragynyň ömrüni, felsepewi garaýşlaryna hemde dörejlik mirasyna bagyşlanan kitaplar we ilmi makalalaryň tanışdyrylyşy hem geçirildi. Bu neşirler Türkmenistanyň we Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky medeni gatnaşyklary berkitmäge hemde türkmen medeniýetini halkara giňişliginde beýan etmäge uly goşanlygy nyktaly. Şeýle hem geçirilen maslahatyň Türkmenistanyň taryhynyň aýratyn döwründe Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygynyň 30 ýyllyk bayramynyň we ýurdumyzyň başlangyjy esasyna 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we ynançmak ýyly diýilip yglan edilmeginiň çäklerine geçirilýänligi hem bellenildi. Bu şanly seneler Türkmenistanyň parahatçylyk, dostsoňlyk, özara düşünmek we hyzmatdaşlyk ýörelgelerine ygyrarlydygyny, bu ýörelgeleň hem Magtymly Pıragyň insanperwer pikirleri bilen hem beýtarap Türkmenistanyň daşary siýasatynyň esasy ýörelgeleri bilen dolu sadlaşýanlygyny görkezýär.